Salam aleýkum arkadaşlar ertiriň haýyrly bolsun. Hoş elhamdülillah düýnki tezahuratda bildik ki türkmenler ittifak we ittihad eken. Allah Taala bizleriň başymyzdan hiç wagt eksik etmesin. Hemişe ittifak we ittihad bolup ýaşamak bizlere nesip etsin. Hoş düýnki şu tezahurat Abdyraufjan üçin te dünýä muny Nebeden ýokdy ki Afganistanda türkmenler ýaşaýar. Emma elhamdülillah düýn bildirdik ki biz türkmenler Afganistanda hem ýaşaýarys we başga ýerlerde hem ýaşa hususan Afganistan biziň wetenimiz. Türkmenistan hem biziň wetenimiz emma Afganistanda ýaşadyk. Afganistan üçin janu malymyzy fida etdik. O ýüzden Afganistanda elhamdülillah dünýä bildirdik ki türkmenler bir ýerde hem bar. Hoş şu barada düýnki şu tazahurat barada meniň atam Mahdum Fazal Menan Arifi bir goşgy ýazan ekeni şu goşgyny sizleriň öňüňize hödürleýän. Mowky gadryn bilmän durma türkmenim. Taňrym saňa şöýle şansy berende, Mowky gadryn bilmän durma türkmenim. Merdim seni halk gatary görende, Agzy aly bolup ýörme türkmenim. Iş bejerseň döwran saňa gelip dur, Iş bejerseň döwran saňa gelip dur, Her bir istegeniň manzur bolup dur. Häzir Taňrym saňa rehmin salyp dur, Mowkyny goluňdan berme türkmenim. Hudaýym rehm etdi gözüň ýaşyna, Täç goýjaklar agzybiriň başyna, Gelip dursuň jümle akwam hoşuna, Mowkyny goluňdan berme türkmenim. Biperwaýlyk etseň bul günüň öter, Biperwaýlyk etseň bul günüň öter, Halata bak görseň gün-günden beter, Ittifak komlar maksada ýeter, Al hakyňy busup durma türkmenim. Kän gahryman kän gahrymanlarymyz dünýadan gitdi Misli arslan kemin özün tanytdy Häzir sizu bize bir nobat ýetdi Tylla şansy goldan berme türkmenim. Hemme saňa gujagyny açyp dur Döwlet guşy depäňizde uçup dur Taňrym üstüňize rahmet saçyp dur Mowky gadryn bilmän durma türkmenim. Bul gün öter soň bolarsyň puşman Bul gün öter soň bolarsyň puşman Bul şans saňa bilseň Taňrydan ihsan Çäbük bol hakyň al öwrüler zaman Birleşigiň yza goýma türkmenim. Hiç ýerde pes tutma dogan himmetiň Mähkämdir ýazmagyn istikametiň Ittifak bolmasaň çykmyýar çotuň Ýagşy şansy goldan berme türkmenim. Arypydyr haýyrha bilseňiz size Arypydyr haýyrha bilseňiz size Agzy birlik gazan işiňi düze Na ittifak bolsaň ilmezsiň göze Birleşip döwrany sürüň türkmenim. Inşallah Allah Taala türkmenlere we bizlere hemelerimize towfyk we hidaýet berip inşallah bul ittifakly ittihadlamyzy hiç wagt bizlerden Allah Taala almasyn.